Salam hormatly azalar. Bugün YouTube'dan, Instagram'dan videolar çalt ýagdaýda almagy öğretjek size. Onuň üçin Ikçam TV kanalyna birinjilik bilen etmeli agza bolun. Vel videolara da like basyp birazajyk gollan kanalymyzy. Onda videomu da başlaýan. İlk bilen videolar çalt ýüklemek üçin sizin birinji etmeli zadyňyz şu Vidmate programmasyny öz telefonuňyza ýükläp alýaňyz. Häzir bu programmanyň silkasyny men öz videoma aşağı goýup geçerim. Inni VPN-iňiz açyk bolmaly. Onu özüňiz bilýärmi? Şunun içine girip etip bolany YouTube'da ýürüp bolany Instagram, Facebook'tan ve beýleki zatlardan etip bolany TikTok, Twitter, Google şunu meňdeşler. Biz oňaýmagan YouTube'dan girýäs. Yine Ikçam TV kanalyny videolaryny özüňiz kaşat edip soň arkançylykda göreýin diýseňiz näme etmeli? Men şu täze çykan video kapitanyna iştanjak dikmek otturanda basyat ýypadyk. Şuna basýasynda Vidmate'den suratçy duranda bolan video. Şu üstüne basyas. Gün çaltaydı diyen çıkardı. Mesela şu videomuz aydınlı video olsa bize şu kliği gerek ettiğine saati gerek olsa onun hem etesinde şu yukarıdaki görünüşlerine sayılas göre aydınlar verir bize. Şimdi berde de karşıtlılar var. Nedastutun diye 360'da alıp oluyor. Kaptanın megabaytına şimdi yazıyor. Böyle 4 diye. Kaşat edip dur. Kaşat edip başladığında onun için biz Instagram'dan video almağı öğrenelim. Instagram'a gireceğiz. Mesela Mınna dedili yankı yani. Download pizza. Bura meni bir bellek geçecek zaten ama Wi-Fi'ın bu VPN işçiliğine bağlı. Şu an çalt ýagdaýda etdiňmi? Ama käbiriniz ya şu zat Instagram'da alanız açılmanlar sonra Wi-Fi'den tezlik geçir ya da VPN'iniz o işlanokdur. Ne yankı videonu alıp durayım. Salam edilişler de Ikçam TV kanalyna hoş gördük ve Ikçam TV şunlar yani. Ne yankı Instagram'dan alıp duran videomuzu alıp dur. Hormatly azalar. Şuňky videomy şundan ibaret. Öwrenensiňiz diýip umyt etýäs. Galym düşünmedikleriniňizden kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Hoş sag bolun. Hormatly azalar, bir täzeligim bar. Bu täzeligim videoňyň soňuna tesirler okumaly şahajagyna oşşap gelýär. Yani tesirler okumaly şahajagy beýlekler meňzeş bolmaz. Yani olan tesirler okumaly şahajagyny şertleri biz video koyacağız. İlkinci bolup
cevap veren 3 adam hem saylap alyas ve şu 3 adamın tesirlerini inlik videolarımızda adi zady bilen okap tesirlerine okap geçer. Şu 3 katnaşıcı inlik videolarda da ilkinci olup cevap verme başarsa onun olur. O ikisinin mümkünçülüğümüz var. Birinci mümkünçülük şoň nickname'i Go Professional logo yasap berýäs we ona Mykjam TV kanalyny bir gün sahypamyza goýup berýäs. İkinji şertimiz mümkünçülüğümüz bolsa meselem aýtjar kompýuterde net montaj edilýär video. Bizem şoňa video taýýarlaýarsa meselem plan ýyfyň azamyň haýyşy boýunça edilen video diýip goýny videomyň başynda hem agzak geçýär. Onda nä hormatly azalar kanal agza bolyň jaňjagada basalyň biziň videolar goýan wagtymyz habarly bolmagy üçin videolara da like goýulyň, azajyk bolsa da kanala golla berelim. Hoş, sag bol.